Barýan. Dördülenji içeriň gürrüňi. Içeri, hanybadaň gürrüňi. Eý jemagatlar, bir hakyl aýtyp bereýin. Eý dädeler, ogluňyzdan, ogluňyzdan, gyzyňyzdan hamana bir zat intizaryňyz ba bolsa, Hä, meň oglum şeýtse gowy boljak, meň gyzym şeýtse gowy boljak diýip içiňizden bir zat ýadyňyzda ba bolsa, şony ogul-gyzyňyza Irden aýdyň, Häý ogul, häý gyz, men senden tamam bazat palan zatdyr diýip aýdyň şoňa. Ogul-gyzlar, siz-de ene-ataňyza aýdyň. Ýöne içiňizde saklap, men dädemden intizarym bardy, etmedi diýip ýa ölenden soňram kepläp, ýa diri wagt kepläp. Dädeňize aýdyň, däde men on ýyla çeli, bäş ýyla çeli, ýüz ýyla çeli, ýa ölinçäm senden men palan zat intizarym bardyr-ha diýip aýdyň. Türkmen dürtmeseň düwmez diýýär, dürtdäň duruň biri biriňize. Hemmesinden öňçäkde är heleý indi. Äwwel aşna bolup gürrüň edilende sen zenana bolsaň meniň senden şu zatla intizarym bardyr we ärine-de aýtsyn men senden şu zatla intizarym bardyr we bir zindigi teşkil bereýli. Neňki bir gyz aýtsyn men özüm güljek bolup zindigi etjek ýa är aýtsyn men öýde seni külfet etjek diýsin. Ýa ondan bäş ýyl geçenden soňram, men senden bir gat intizarlanmady, sen maňa etmediň diýip aýtsyn. Aýtmaly şo intizary. Hop, yzy bar indi. Sen dädeňe aýt, Däde, men on ýyla çeli senden şu intizarym bardyr diý. Ýa zenanaňa, ýa ogul-gyzyňa, ýa aýal dogan, ýa erkek doganyňa. Ohm o-da aýdar, Wiý, ogul, bu zatda meň wezipem däl ki diýse, Ine ştada bir alym adamyň ýanyna ýaltanman baryň. Men-ä däde bir-de ogul diýiň. Ýa men är bir heleý diýiň. Ýa biz ikimiz dogan diýiň. Men şundan intizarym bar, bir-de seň wezipäň meň wezipäm däl diýip aýdýar. Ahunjan şerigat, yslam, kuran, din wezipe diýýärmi, wezipe däl diýýärmi çözüň şoň üstünden. Öýde narahatçylyk bolmasyn. Nämäň nämedigi belli bolsun doganlaň arasynda. Ine şu gürrüň içinde men çalasymrak-da geçýän, Aýal doganyň barmy? Bar. Ýa zindigisinde kynçylyk düşüpdir, ýa-da häzir izdiwaç edenak. Eý erkek dogan, mert bol-da hyzmat et aýal doganyňa. Ýagşylyk et. Gyzdyr ýa gelindir, şaýat kefkän bolsun, şaýat bir gadryňdy bilmeýän bolsun, Allah üçin onda-da ýagşylyk et, emme şu aýal doganyňy öz heleýiň gürrüňiniň içine goşma. Häý doganjygym diý, meň är-heleýlik gürrüňimiziň arasyna girme diý, dert bolup barýa haşma. Ýa aýal dogany bilen düýp urşup gezýä, ýa-da aýal dogany öýdäki gelni ýatyranak. Ýa şu gelniň aýal dogany. Aslyn zindigi etdiren akdaş är heleýi. Ýa mydam zeň urup otyr öz aýal doganyna, ýa mydam gelip öýüne gelip otyr. Ärde narahatda. Eý jan şu aýal doganyň gelip ýörmesin-de aýda gelsin, ýylda gelsin. Oňam heleý dogan bilen urşup durdy. Näme meň doganym öýe gelmeli dälmi we şu gürrüňde-de. Hiý bir görnüp duran edep, görnüp duran terbiýet dälmi şu zatlar. Är heleý oňuşjakdan-ha, şu äriň aýal dogany ýa ýakyny goýanak, ýa öz enesi, ýa zenanaň enesi ýa aýal dogany goýanak-da, mydam zendegiýe dehalat edişip. Erkek bol, heleý gürrüňe goşulma, biri-birine-de dehalat etdirme. Mert bol. Eý, ene, öz ýeriňde otur diý. Zenanaňa-da öz ýeriňde otur diý. Eý, aýal dogan, saňa ýagşylyk ederin diý. Zenanamyň hemme zadyny biljek bolma diý. Hatda şoňa ogrynça zenanasyny haryt etjek dag-da bolsa aýal dogany baý et-de halat etmeli. Musulmançylykda ýok zatdyr. Kuran dinimizde ýok zatdyr. Zalymdyr-ha şol adam. Hewer Hudaýyň gaharyna düşer. Mydam gelni şoňa bahylçylyk edip esir edip saklaýar. Hudaýyň ýanynda gaty günäkär bolar. Gabyr azaba giriftar bolar. Kyýamat azaba giriftar bolar.